Mehribany ideşlerim, gadyrdan dostlar dogonlar, gelin birlikde son 2 günde näşe progresini alypdyrys we kimleri alypdyrys bilelikde görelim. Görüşüňiz ýaly Altynbaş Uniwersitetine Murat Babamuradow, Mehrim Maksadowa, Ahmet Bazarow, Mekan Jumageldiýew, Röşen Garyagdiýew bu ildeşlerimiz Türkmenistanyň Sanawyndaky Altynbaş Uniwersitetine progresini çykdy. İstanbul'da yerleşen Bilgi Üniversitesi'nde hemşirelik bölümüne Selbi Kurbanbayewa, Gowher Jumayewa, Arslan Alimova, Şarjan Didarov, Kerim Mengliyev, Azat Joğrayev ýaly okuwçylarymyz gazandy. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde hemşirelik ve fizyoterapiya bölümüne Medipol Üniversitesi'nde Suhan Halmuradov, Gülsoltan Allahyarov ve Gelişim Üniversitesi'nde Mahmut Durdiyev ýaly okuwçylarymyza namly şekilde alyp berdik. Sizem Türkmenistandan gelmek isteseňiz, namly şekilde okumak isteseňiz şu wagtdan ýerinizi aýyrdyň. Ilymyň we bilimiň adresi alazym danışmanlyk bilen çakylyk hatdy mugut viza garanty.